Bir otaq pansiyon mu mamalanka, onun ne iki nefer üç nefer sayacak. Şunu da xahiş edeyim. Çağrıda bir yere niye olmasa bize borcak geldi. Serdar Çemen bir sürü vesaire alın Şöyle geldi bir bazı derse, ya filmini yollasa, hop alidir. Yine ay hanım Ahmedi, bir kartlarım tezdahamın bir bu. Bence biraz daşrak bir olur. Birinde bir az fasıle çıktım. Şu fasilelere riayet edin. Bu arada korona ciddi mesele. Kemter az 2 metr birbirinden fasıle olmalı. Dinlerle باور ettiğini kardeşini dedi cergeden sıfır aram خوشبختانه. Hiç korona yok o. Şimdi de sıfır saklayın da bak kömek hem. Xahiş این خانم که ایزوله شده است اینجا. Ay başta aydanım. Lan bu iş pişliği İçerik salsana bette. همراه یاسین یاسین پومن من به این میگم بریم بر نمیگرده فکر میکنه وایسته ما نوبت میریم به این آقایی که اینجا Elə ki zamanında əlbəttə erti işləyər o. Erti işləyəcək izdiham azalacaq. Belə gün levasını saat 5 geldim, nəsə belə. 5:30 گرفت 5:30 taze doğrudan bir yerdən xahiş təmənna edib levas alır. Serdar Çəmən başarı yaşını təyin edir.